Geley dünya, bu sevdanı oňlasaň, senin bilen alış-salış edeýin. Sene garyp ýaşlygymy gaýdyp ber. Men bar baýlygym sana bagş edeýin. 70 ýylda ders açyplar gadanan, syýla serpaýlarym seninki boldun. Üstüne hiç da talep etmeyin. Dine 18 yaş meninki boldun. Elimden al derejämi, çiğnimi, diýmen, eň bir zabun işi ber. Ýöne 7 güttülükde geçirilen, düýşü dönen, şol 18 ýaşy. Senki bolsun, hiç ýumşak maşynym. Senki bolsun gatbar otogum, maňa besdir. Şol 18 ýaş bilen garyp şapmam. Şol könnejek ketegim. Müň bir aladadan hum bolan kellem, deşik tökki ýal bolup ýeňledin. Qaqabaş gulleri küýsen ýüregim torhan bolup gorzoguma sığmasyn. Öňümdäki mele mırsyqnan al. Deregine ýylçyr qara daşy ber.